Kaka. Oğlacıkları surat alyan. Hay tuveleme. Var alıver oğlum. Alıver. Ravşancan. Son oğlan öyle kadar arkan tutuvergin sinden. Bah, on yalık bozuk köprek tutuver oğlum. Eden niyana? Şehir neyli? Hay tuveleme. Şehir oğlu. Öylerim sağlık. Hem de zat kulağıyla ulluk. Ağabey. Yönün haşı yerlek gelip bir. Yaynap yaşını yahtadın ele. Ana o iş bilen başıga olup geçer. İş iştir de edin. Dinç günler gel vermelir de. Vah, oňaryp bolsa olma dogry. Kaka. Ha oğlum. Oğluna bir dada bolupdyr. Hani hayda oğlum görkezan? Ana. Anın yalık bolsa oğluzu saklı. Men her. Ovan küylerin senin ol. Oğlucumuzda bir dada olup durhan göreli. Oğlucumuz. Barağdayın yan otur. Gel otur ustayda oğlum. Gel. Ana ağabey. Canavara ne molluğa? Hani göreyim. Hay şu diyenimle it köşk tat yok. Häzir sağdan tütsösü em olur. Kaka oğluna ne bolupdyr? Gözü kızgınlapdyr oğlum. Ağabey diyene. Çölün kudreti var o. Seret canavar. Gözü kızgınlasa. Sağdan tütsösü em bolupdyr. Yine gül yağlı olup gider. Ravşan tur gellik. Oğlum, çekinmedi, iyi de. İydim ece, balyalı varıptır. İyi mı? İydim, sınım doydum. İyi ver oğlum. O yerdecin palav yoktur. He? Sağ ol kakı, iydim. Yoksa da men size soğuk getirdim ha. Häzir yekecimin. Vah, balacığım. Ne emekçektin, adar edinip deysene. Be. Oğlum o soğuk alıptır. Begene gaytam. Ece, sana kıyına callım. Vah, sana Ay, dönüyün öyle can mi? balam. Kakı, ınga sana da köyünü kallım. Hani gör? Boho. Be. Ay oğlum sağ ol. Aqdat ağına yaxşı deyipdirler. Jigim, alani, sana da cal var aldım. Sağ ol ağa. Var geyik gör hani, bolorlay. Ece men geyinip geleyin. Beydip adarım edinme lelekeninde, Yok, ödü bu Ece. savunma lekenne. Ay adarım oğlum soğuk alıptır. Begene gaytam. Yetiştim kaka. Göre ho. Soğuklığını Vay bo. nesibesin. Yaşayalım oğlum ha. Sağ bol balam, sağ bol. Oğlanlar. Kahraman arkadağımızın tağallası bilen Laşarı yurtta oku tecrübesini bir temsil geçip geldiniz. Bunun için siz hemişe hormatlı arkadağımıza sağ olsun aytmasın. Tamam öyle. Onun önemli. Oku sınıf tamamladık. Hava tamamladık. İnni ne maksadınız var? Bilýäňiz hem oğlum. Ha. Benim kiçilikden çöl ardygyň. Çöle gidip ata-babalarymyzdan galan milli medeniýetimizi, mirasymyzy surata düşüresim gelýär. Çöle? Hawa taf. Katı koy. Hava malum. Amin senaryom näme? Onu gelip işläýärse, Malum. Şu çöle var, çöl varada film düşürmek için ne sırak gün gerek bolar? Şu sınıf diyen zat katı tekin zattır. Kızıklıdır. Şu döröcülük işinde var. Ülçü diyen zat bolmalılar. Te maksadını yetiyen sen görüşü vermeli. Onun hem. Ben size üstünlük ardı o diyen ha. Sizin bu alacak filmden institutumuzun adından halkımıza ulu soğut bolar. Men üstünlük arzu ediyen görücülükte neçe işlesenim adiyalık bolup durda. Şoň üçin yolunuz ak bolsun, baran yerinizde abray kazanın. bolýar, sağ olun. Sağ olun oğlum. Bolýan işiniz soğul bolsun. Sağ olun. Halifamızın aytışýaly şany garaşdyrdyk bayramçylygynda uly toğga da bordy. Esip bolsa. Ýoksa da taw. Soňrak altyn aşarda görşäýli. Men saňa aňyrdan sowudam getirdim. Bolya. Bolýar, görşäýli. Oğlanlar, siz o yerde näçe wagt bolarsınız? Dogrudan meýlis. Bize näçe gün gerek bolar? Ay o feň alýan zadyňa bagly. Onsoň hem halifamyz ýaňa aýtdy, Tungodyň aňyrsyna ýetme ýok.
Ýöne şu ajaýyp çölümüz suraty düşürmek üçin bize bir hepde gerek bolar. 2 hepde Owo. yarım aylap çölle yatıp durjakmy? Dagy näme? O ýerde yarım aylap bolandan gerek zadyňyzy alyp gaýsaňyz bolmadmy? Şunu aýtsama, maňa da garaňky şol. Çöl meni şeýle ödüne çekýär. Ýöne bilýäňä meýlis, men saňa oňaýdypdyma. Oğlanjyk kan bir sapar gidip gördüm. Ana şonno alan täsirim meni film düşürmäge höweslendirdi. Taw, gaýtam gyzykla, Ferit. Görmedik, öwrenmedik ýerini, görsüňi, öwrensiň almak. Ho, ine, mysal üçin öň gidip görmedik ýurtlaňa gidiýäňe näil gyzykly. Ana mende de şo duýgular bastan geçýäs bar. Mene bir gyz howurumly çeper filmi bileje surata düşräýelip maslahat etjekdim. Çeper film? Näme hakda? Ay, bir gyz duýgusy hakda. Bir gyz oglana aşyk bolýar. Ol öz duýgusyny oglana aýdyp bilenok. Bey, beh. Tawus, sen şolar ýa duýguly hakda ýadaýdyňmy? Bir zady ýadymdan çykarmy? Men ssenarist. Maňa gyz duýgusy hasam garanky. Ýöne çöle gidip geleýin, onsoň maslahatlaşy berer. Dogrudan hem gelemiz soň maslahatlaşy berer. Bolýada. Gitseňiz ssenari meselesinden bir zat çyksa, jan etsem Arkayn jaňa diler, arkayn. Arkayn. Jaňlaşyp durur, gurruňy ýok. bolýar ulanlar. Size üstünlük arzu edýän. Rowşan, ertirdan bilen ýörejek bolsak men ýygnamaly zatlamkan, enzamlamkan. Sen näme goşuň ýygnarsyň gidersiň, soň çyn ýerge diýen ýöräli. Gowa ýöräli. Ýörendim. Uy, Ýörüm. durunty, Ha? hasiýatdan çykarypdym. Näme boldy? Näme boldy? Taws. Ine saňa sowgat getirdim. Uy, maňamy? Howa saňa. Hay men gowjadyny. Gelşämi? Gowa gelşdi. Sağ ol Tanrı ýalkasyn. Ýöreňi sen Gelsäýdi. Ananmy ýöräliňmi? Ýöräliň onunla. Dogry geldikmi ka? Ağa ayağın o yaş olmalı. Ağa ayağı. Ağa ayağı. Öýüne ýok bolaýmasyn? Öyle şoňa meňde. Oğlum, ağabaylarda hiç kim yoktur şu an. Salamu aleyküm yaşulu. Ve aleykümselam. Ha, gelin bakalım oğlunlar. Salamu aleyküm. Ve aleyküm. Salamu aleyküm. Ve aleyküm. Fagırgın çocuk budur oğlunlar. Şükür yaşulu. Allah. Yaşulu ağa ayağı oyunu yok o nire ettik ya. He, inim. Ağabayağını da koşo yağlığa gidenler oğlum. Yarlığı. Havva. Ya Allah. Bak yanыңda birini koşardın bol oğlanlarım öyde yok da. Dinle inim. Şu köşeden gönül gidersiniz. He? O. Obadan çıkarsınız. Ondan sağa soğularsınız. Sağa soğulup gönül kuma taraf gidiverin. Aha. Öňüňizden galkanlyň beýigi diýip bir depe çykar. O. Sondan aşarsyňyz boli ana şo ýerde çopan goşlary bardyr. Şolaň haýsyndan sorasyňam salgy bererler. Ha, bol yaşulu. Sağ olun. Tanrı. Ol ýani. Öýe barıp çaý çaýlyň oğlanlar. Yo sağ olun. Sağ olun. İňir qaralma He, habar. doğru oğlanlar. Ýoluňyz ak bolsun. Tamam. Öyle, sağ olun Yasul. Sağ olun. Gelin oğlanlar. Hani bir, iki, hani yine. Kolay değil. Nam, depede özüň çykaryp beräýdi. Ine, kimden öwrenme ulak sürmegi? Ay birinci gerek de ho. İne oğlanlar. Atını da yola düştü. Köp sağ olam. Buna vurdunuz. Yolda siz ağa ayağın koşuna var yani. Ova. Bah. Ne mi diyseniz lan? Siz meňe hizmet şerin. Şu yerden golayjak yol var. Men size gün ağa ayağın koşun elteyin. Ağam sana bir iş bolup duran nälerse? Ya, siz deme. Oňum reisi bolmy. Bollan nam bir gaýrat et.
Ine oğlanlar koşuyor lilyan şu. Şu yol mu? Owo. Şundan günüň isteňiz ağa bayaň koşuna bararsınız. Bolya sağ olalım. Oya ta oğlum. Agaman barın oğlunlar. Ata, onu Ferit bize üyüt köşük kulağı geliyor. Ha, görýän oglum, görýän. Inen çalmar rasala koydum oglum. Erden Hatice süpürüştürüp öýördi. Mehman gelýärmi dip sorasam aýtmadyp turan bolýa. Bir onu da mihmanlaryň arasynda hele küşe zada goň etmeýänlerim oglum. Hele kuşa näme ata? Hele küşe diýdigim çalak-çulak diýdigim da o. Senem şu ataňdan kem tapjak bolyp durdyň ay. Sen bar, mahallaňa ýerine gaýtar, onuň mihmanlaryna salamlaşma gel, bolýarmy? Ýöne geleňde özüň edepli jap bargyn. Ağa bayagyň agtygyny aýlaý diýdirämen, bolýarmy? Bolýa. Durani, met şomuzyňa malyp git. Bolung daho, bolung bahrak, bolung. Bolung hong, men Aşgabatdan gelen mihmanlar bilen salamlaşmaly. Geçin, geç, aylan. Geçin, geç, aylan. Aylan. Ağa, salamu alaykum. Geldiňem zagaman. Awa geldik. Assalamu alaykum. Ýol ýadatman urdumy? Yok ya yani. bu. Salamu alaykum. Wa alaykum assalam. Salamu alaykum. Wa alaykum assalam. Salamu Wa alaykum. alaykum Sen assalam. şol qaqymyň diýen atogurwansyň o, ha? Awa. Tuweleme ullu qança ulan ekene. Ol jogap bolýar. Atasynyň baş kömekçisi näbi? Han atasynyň kömekçisi bolsa bize de ur kömek etsin. Ağa bayağı. Esen dostunuz size soğuk salam uğratdı. Ata urwanjan kömekleşdi şolary biz düşüräýeli. Ay olar alada alyp görmek näme gerek? Eseňem şawur bolsa da. Ağa bayağı. Qaqymy maýdan rolin biz şu diplom işimiz üçin film çykmana geldik. Ay esen agaýdan bolsa bir zat bor. Näme kömek gerek bolsa aýdy berim. Bolýa ağa bayağı. Ýürgen goşlaňydan Häzir. öýe girelim. Durun gelneje. Özüm kömekleşeýin. Elif, Ho, goşlaňa ýör. bolýa häzir barýan. Odun getirensiz giyir verin. Bor, bolýa ağa bayağı, bolýa. Ýörüň oglanlar. Ine ata urwanjan Ferit. Muňa Ferit açylýar. Bolşuň näýlay? Näme dip ýörsiň? Näme dipdirin men? Aýalyň jaýyna kursak barýan ho. Ayo, näetdiň ay jaýdyr da. Näme tapady o? Rowşan, o jaýyň içindäki enäni gördüň, iýge girip oturşuny. O gadim kuýdan gördüň burçtaky. Näme ýene girjek diýäňmi? Dagy näme diýmän o? Ýöri soň üçin geldige. Näme gök gümürler öýdýäňmi? Oğlanlar ornaşdyňyzmy? Awa ornaşdy awa. Men mirde çay soýup bereýin. Nemele awa ayağı. Şo jaýda gadim kuýda bar eken. Son surata düşürsek bolarmy? Kuýda gözüňiz düşüp durap. Hawa. Ýönün ýerine gozgap bolmaz. Yo, şo dron ýerini alar. İlkör dem diýjiňiz alsaň nädiýär? Çay paýgaýnýança bizem derrew alar. Ay boruňar bolsa, ýörüň Ha, ana. bolaydy, ýörük şun. Neme Akmurat? Oh. Sen otur ber, bir häzir gelersiz, bolýam? Bolýa. Diýin ýa. Oğlanlar şu kuýdan sugurat aljak diýär udasyny ýeňletsene. He bor. Oğlanlar gel berin. Çal diýseňiz salam uýup berer daýdyňyz. Ene bolla. Vay, durda oğlum, kıssama da. O nece men çıkayın? Yoklağız, oturuver. Öz oğlanlamı diyal çağılar. Armağda ene. Bar olun, gelin oğlanlar. Salamu alaykum ene. Elik salam, geç olayım. Elif, daýyň ýerşini alyp kuýdana mar jemnärsiň da. Bolýarmy? Mende Bor, arkaýyn mon. Ata urwanjan. Han sen maňa kömek et, al şuny. Eneňe tut. Ruşunjan eýýän bolaýdyňyz. Yok yok ağa bayağı meyil alıp oturanlarda men. Ay, borla. Yok. Boş oturmayın, nip güýmeneýin. Yok yok ene. Egri berim. He, şeyle mi? Dowam ediberin ene.
Kuýdaňyz hem gadymy öýdýän. Gadimligine gaty gadimdir. Toğran sen Amerika geç. Bu maňa ejim pagyrdan galanda atda. Ene, son täzen aýdaň, alaýynna. Oy şeýlemi. Bu küýde ejimi de enemden galypdyr. Hawa ejim şeý diýerdi. Hirisapçı ulansaň durda. Size de adar ýamanyny berdi öýdýän ene. Oy ýok oglum. Hey bu zatlaňa mir azar bolmy. Ya bismillah. Men ýöräýin ýaşuly. Ay borunlu, sagaman var. Sene de salam aydı oğlum. Esselamu aleyküm ağa. Ata Gurbancan mihmanlar gelen ya Allah. Hawa kaka, eýem enemem sura tallyk. Tuğuleme, tuğrada sürmen mağa da uğradık. Ay, mağa da kömek etti mi? Berekella. Han siz arkayın bari verin. Mene şunu çalmara koyun var ya. Bolya. Mihmanlara kömekleştin mi oğlum? Hawa da kömekleşdim. Ay tuğuleme, berekella. Salamu aleyküm. Ha, geldim oğlum. Mihmanlar gelen ya Allah. Esselamu aleyküm. Aleyküm selam. Sağlık Kaka, bunlar geri gelmeli işte başla veripdirler. Ay tuğuleme bular gallaw. Otur diýsen ama oturunak. Kaka, şu şarin sürüsü bilen bizim sürüyümüz koşulşupdur. Ben derru ayl sayladık geleyin. Bor oğlum. Oğlanlar, siz arkayına oturun. Men häzir şarin koşuna bardığım geldigimdir. Ata Gurbancan, o koşa sağdağın düýbününe oğlu koyup gaýtdym. Enesem ýanyna. Baryp şonu alyp gaýdy oğlum. Bolya kaka. Hallagy, bizim istek bolar Ata Gurban bilen. Oğlanlar, arkayına oturun. Onu Ata Gurbanjanyň öýüne gidip getir. Saýsy güç bolnuň deň oğlanlar. Saýsy soň çer sağa baýa. Biz ýörik soň çyn geldige. Goşan gördüňiz Ata Gurbanjan bar hem Akmurady guradyr. Ay borunlu. Ýörüň onda. Nesip bolsa filmde da gowy boljak, meňde. Dogry ýöne, jary ýersiňe bir hilrak boldy. Näme bir kili? Ağa ýagydy. Göwünsiz äser etdi. Ýöşün men o taýda genneje kömek etjek boldymy? Hay bilmedim de. Çuwadım, çuwadım, çapadım, çuwadım, çapadım, çuwadım. Ene, atym gördüňmi? Hay berekella oğlum. Han sen Röwşen ağaň dagy bilen gitmedingmi? Men akşam ýatyrkam gidipdirler ağalar. Wahy şeýle masal. Hatice, atyma näme atdakayın? Mele guştakay. Tapdım, mene goş, çuwadım, çu. Enefi, alın çay için. Hatice, gelnejenlere näme jogap berelgiydim? Olar inni gyssaýalar. Howology, bizimkiler gatnady bildiňiz. Bahane dere zat ýoga. Beýtip durmadagy. Gyýdym. Sen bir zat diýmejek bolsaň habarlaryny alaýaly. Hana ağaňam belli bir zat aýdyň diýip gitdi. Enesi, sesin çıkarmasa radylyk berdigidir de. Yine turup gitdi. Ya yazılan nämke? Yogum diýen oga enesi. Şuna basýan, alyp başlaýa. Bu taýda görünýär. Düşündiňmi? Hanime, ho taýda saada galany? Hani, haýtyn basýan. Tuweleme. Hani, getirini, alan zatlaň göreli. Oturany, ene Ferit. Şuna basýan, görköz başlaýa. Şumi? Hawa bol bas. Ana görünü görýärmi? Aýyöne Röwşen saňa batyr diýäwini gorkaw meňdeýän. Ýok, mena gorkak däl. Onu näme üçin ana eliň titrepdir? Ata Gurbanjan gorkawa bolmalylar. Onu äder barlak göräýär. Han Ata Gurbanjan her baýa minjekmi? Minjek. Çopany çörek ekitjekmi? Ekitjek. Birden öňden alyjy mulyjy möjek çykdy. Gorkjak ämi? Ya. Ana gorkdyňa gorkamak diýen. Gorkmadım. Boynuň alay, gorkdyňa.
Tuğlama oğlanlar size bizim çölümüzde çaltı uğraştınız ay. Atavurwan artist eken ağa bayağı. Beytme görüyorsun o bir daha onu çopan edecektir. Ay yok, görürsünüz. Bu çopançılık etmez. Anara uçeniyim şuna çalmar diyerler. Ağa bayağı. Şu çalmarın satmadan neme tapadı va? Ruşen, qolayrak düş. Satma diýilen bana orada at diýäňmi? Yok, arkayına aydı verin ağa bayağı. Ay oğlum, satma diýilen kuşun hıwurt götüýär orada attır. Onu üstledik çöpten aýlasan satma wor turup. Muň welin öz boşly bir guruluşy bardyr. Muň üçin sözüne dikip çeýdip, dikkigini örüp çykmaly. Onun soňdaşyndan sadak şet keseligini örüp çykmaly. Muň daşyndan sadaklar pytyramady ýaly, ýene de sözün nikilýär. Ağa bayağı. Yoqorqyp näme gerek? Yüp ol şol taşından söylen sözler yıkılmalık için hemmesini erk saklamak için yokorsundan çektirilip dağılıp koyuluyor. Son için bana evime diýilen halatlarım var. Ine büyük keseligine vasılan sadaklar bolsa, kışın sırap duran qardan, yağıştanım orap taklıyor. Yellik günleri muňdaşyna keçe ýa-da bir çadrayla biläýsene sırap duran çägedenim oraya. Doğru. Şeýle däme Torwanjan? Howata. Bar. Men yalgysam düzde görün o. Men sen mar dip arkyny urlap durandyryn. Çalmaryň üçin düzet koýduňmy? Düzetdim. Berekella oğlum. Yürü onu içine de giyip görelim. Yürü. Girin oğlanlar. Ağa bayağı, mümkün olsa birinci giýäränne. Geçiyor oğlum. Galar ýaly. Tör mihmanı kıdır, gir oğlum. Yerleş verin. Akşam çiğregi düştü. Han şular evinin var. Aha, sağ ol ağa bayağı. Al oğlum seni. Getir. Ha, kitap mı? Kıydım bile Atorwanjan okuyan Roni. Ruşen, bilýän usta nämetini? Näme? Goşguy. Ana, Qur'anadar Sahirin kitabym çykdy. Yoqlay, biz şol alallyk geldiga bärik. Sen oku, halamasan aýra-aýyr. Ýadygarlyk bolar. O, tüňçe, çalmar, tüýs, goşguýyň gerek ýeri. Hani, başla. Biz Atorwanla sen surat alar. Häzir. Şuna seret. Senin adında. Dünýäň bar derýasy senin adında. Iňrigi, şapagy, ýagşy gary. Meniň ihlas eden zatlarymyň bary senin adında. Senin adında. Yüzünü öpenim, tohum sepenim. Bu dünýede ýitirenim, tapanym, topragym, gam ussam senin adında. Sen bolmasaň, oňat bordy dowmanym. Sen bolansoň, bugün dünýä sygmanym. Tylla qarynysy edip ýygnanym. Namsym, mertebem senin adında. Senin pek adında görkü bu dünýä. Alayım sarsmasın örkü bu dünýä. Dünýäniň mukaddes ähli zadyny jemländen soň sen ajaýyp adyny bir ullu kan wasal, ulu anam dek. Doğa kimi gaýtalayan her gerek. Ene, doğa kimi nämen gaýtalayan nedi? Toprağım, çägem, gomum, yurdum diýdi oğlum. Tügeleme Röşenem akıllı oğlan. Goşgynyň diýsen gowukýan eken. Ene bollo on toğu goýmaly. Ýöne gaýtalap görmelýän zat ýok. Waýy, oň ýal bolsa barda goýuwary. Be, men şol oglum ezberçe boljak gyz. Meýlis. Oh, Bärik gel. şu tarapdan gelýän ýaly. Hawa alaňy aňyrsyndan gelýän ýaly. Ýör göreli.
Bir hili gelişiksizlämi? Barsaň aýagyň gyzdyr da ho. Mümkün gelnidir. Ay gıydı olsa da Atogurwan ýanydyr. Ýör görelli, ýör belki filme düşürür. Gitmäliydim ho. Bir hili wallahi we. Ýöne gopydy gowçalýan eken. Suraty düşürip bolsa gowwardy. Ýöne ýeközür öýtmedim de. Ay bolýa. Ruşen! Gelle beri. Baryan. Gel beri Ferhat'cığım. Bar oğlum geçin sağıp kolum ortalık eneme kömek et. Derro süre olsunlar. Bolýa kaka. Getir. Getir onu men tutoyun, getir. Atogurwan, sen geç tutuşuň bir surat alaýaly. Rewşen ağa, surat meýli tagal ýara. Sen goňsy gelle maňa kömegin. Bolmasa Hatice geç tutmagy kömekleşäý bolýarmy? Bar. Baran begem geçi tutuşuň alaýyn. Bolly sen ho. Tutta Ruşen korkup durmadı tutta. İnanmagy başga tapamokmy? Hada. Ey. Rewşen ağa, berden aýlan tutsana. Ýör ho, ýör. Mahsar etdiň ay. Hatice, bolunmarsaň bärik gel gaý. Çigiňe kömek edäý. Goý berey. Ferhat Ruşen. Owadan şekiller awalya. Muň üçin mani bilenim doldurup bolaýsa. Da. Sereda şu jaga ýerine. O şekil bolup duraýa. Meýil sädir men gelýän. Bolýa. Aylan, olun. Çölüň içinde özüňize gerek zatlar alýasyňyz. Alýasy da. Çöl beýle owadan röýtmeýädim mene. Ay çölüň baýlagy kändirnin. Ağa bayağı. Şu ağoy barada bize bir gurrun vereň-de. Uy dogurdan mağa bayağı. Size aýdyp berseň, menem siz suraty düşürsem ha? Men häzir. Aha.
Qadimdan tuttuğuda oğlanlar. Ağabaya qaydı berin. Ağoy vardı gurrun merteminiyim. Bizim ata-babalarımızdan gelýän zat bu. Bu ağoyun şekli sagat görünüşine edilen sebäbi wagt anladı ya. Ene bir 4 kanatlı. Bu 4 passa anladı ya. Ene görýäňiz mi? Şu üstündäki dikili ağaçlar var. Olara uq diýilýär. Uqlar tüýlük bile kanaty beripdir ya. Ana şu uqlar 60 sany bolýar. Näme üçin 60 bolýar ağa bayağı? Sebäbi ol wagt anladı ya. 60 minut, 60 sekund. Şunnuňyz mi? Ana olanlar bir daýdaňyzdan gowurdok süýjdir. Gowurdokdan iyi oturuň olanlar. Bar ağabaya. Biz iýer otyr. Siz gurrun berseňiz bolýar. Ene olanlar. Görseňiz edil tüýnüň aşagyny ojak durandyr. Oňa öz boşluk sebäbi bar. Şundan tüssek gön ýokaryk çykyp gitmek üçin. Ýylsa öýüň içine erýär. Tüssesi bolsa gön tüýlükden ýokaryk çykyp gidýär. Ağa bayağı näme üçin ileri tarapdan gurulýar gapy? Sebäbi şemal ýüzünde gaýrady löwsýär. Şoň üçin kapydan şemal urup durmady ýaly, kapy ilerden gurulýar. Aýmyň tilsimiken. Ene owaňy suwlary bar. Owa Öýüň daşyny aýlan keçäni iki garşy ýokaryk çermep gur ýanyna görmeli. Ana onsoň kölege düşýän ýerine suwlarsyň boli. Salkyn şemal şaglar durur. Beýbe. Ana soň görýäňizmi? Ol tüýlügi ýapylýan keçe serpik diýilýär. Onun ha ýağış ýağmur ýagan wagty onu çekip ýapýarlar. Anan soň şu gali ýagansyz wagty onu serpip atýarlar. Öýdem şu işik tarapyna atýarlar. Onsoň günüň şöhlesi şu tarapdan çerik düşýär. Ana onsoň kölüge äser edip adamlar wagt beripdirler. Erte namaz, öýle namaz, ikindi namaz, goşluk wagty hemmerini şeýdip kölüge bile bilipdirler. Ana görýäňizmi? Aňaryňyzda 50 dokolan anha her ýyl kilimler bardyr, torbalar bardyr. Anha siz öz öýleňizde mebiller goýýaňyz da. Hawa. Ana şolaryň agoýun mebelleri de. Birinde gap-gaç goýulsa, beýleklerini egneş goýular. Şu sizin oturan ýeriňizde tör diýilýär. Ol mehman ýeri. Ine men çep gapdanym bar. Bu gap böwür ýeri. Sebäbi şu asıl guduran torbalar görýäňizmi? Ana şular aýal ewtada maksusatlar şuň üçin. Çäýnek, käse, süýjü köke, atym çaý. Onsoň mojoň ýanyna. Häzirki döwürde näme bir Türkmeniň bir bedegi toýda, tomoşada ýaşullar bilen üýjüp oduň masynyna mesai gurrun edip çaýlaşyp oturmak toýun bir gelçigi. Anhamada ama bizim hormatly prezidentimiz medeni mirasymyzy üns berýär. Şular ösdürmeli ýa şular dikeltmeli ýa. Ýylmydan mirasa sarpa goýmak, watany özgörtmek illa ağa bayağı. Ana şoň üçin biz şu işe ýapyşdyk-da. Berekella. İşiňiz rowajaldyn. Oğlanlar giýje däwri çene bardy. Sizem ýadak gelen adamsyňyz. Ýatyp bir diýinçiňiz alyň. Atorwanjan, sen men bilen gitjekmi, bular bilen galjakmy? Ay ata, şu günlükde şular bilen ýataýynna. Bor oğlum. Sen onu berde galay. Bolýarmy? Bor ata. Röşün. Ha? Eşdiýän gotaýda bir zada bar. Dinle. Eşdiýän. Eşdiýän? Aýok eşdiýän bolsaň bar çykdy gör da sen rejissor ha. Ýa bolan gitdi ha. Hani men telefonuma möjek bolsun, näme diýseň, möjek sürüwsün. Möjek bolsa itler ýürmeli ha. Aýok itlerim ýür, gaçandyr da. Agy bayağı. Bar şey dönmüş şey. Ey, karavol. Näme biz gorkup bördüň ha? Çapana çerek akıtjekmi? Ağı bayağı. Oýnun käne, ýören biz bilen ýatardyň.
Hani gel. Oğlum, o kakın dağım turdu mu? Ay tronurlarla ata. Ata, Rövşen ağa koşkun şeyle bir goğu koya. Koşkun, ne bileyim, yatık kallın oğlum. Enem goğu dedi. Beş gedek ağay talak gördüler. Var oğlum sen gitti köşök çekiş. Mihmanlara düğüs yüdün mereli. Var ata. Var oğlum. Intigim yatırdıngmy? Biri yemiyordu o adamlar. Şeyle bir dünyanın ülmen yatıptırın. Turasın melen ok. Dünyadan soň da ho. Doğrudanım eyyem gün noğayıptıray. Turog yor ağa ayağı çalmardı, ot yakıptır, bir de garaş oturun. Bollu turdum. Rövşen, sen elin kameralı nereden gelyen ay? Dangdan günün doğuşunu aldım, soňam düýe sagışlaryny aldım. Ne ettin ay? Menem tuzuraymyly kenin de o. Ay turdumagy dözmedim de. Yer bolýar, yer onno. Salamu aleykum ağa ayağı. Wa aleykümselam. Sağa many ördüňmi oğlum? Salamu aleykum ağa. Wa aleykümselam. Gelin geçin bakaly. Näer gowdyn jal bildiňizmi? O, şeyler rahat yatıptır. Ay mene ağa şeyle bir yatıptırın. Başım yastıktan alırasım gelmedi. Ay çölün bir vada şey demedi var da oğlum. Ata, ine getirdim. Ha, Torvancan. Ha, berekellah. Otur oğlum. He, karakol. Geldin mi? Şu kaseleri dot berik. Näme bu karakolluk etdi mi? Atan aydayın mı? Akşam bu karakol möjek olup bizi yatırma da. Al oğlum. Torvancanın oyunu kendir. Senin gelenine hedil etti köşek. Ağa. Düýän suýdun aja düşdüň immunsetini kesele garşy durumlulugyny üýşendirýär diýär internetde. Ay şu internetiňizden bilmeýän zat ýok. Köşek yumurtga çirýändirler. Näme enesiniň suýy diýe tonokmyka? Yok, yumurtga çirip dursaň sakırt kalamadak bolýar. Ata babalarymyz şey dipdirler. Bizem şey diýär. Qalanım şu internet diýenizden sorak gören beden. Değil, sen şu gözürlüğü alsana. Rövşen ağa, Neylit ağa. Bäde kömelek wa surat alsaňyz. Näme çağırýar? Alsınlar da suraty. Hani göreli. Bunu hökman almaly. Hatice bıçak verdi. Bıçak näme diýäňiz? Kömelek kesip almasaň bolmaýar Rövşen ağa. Kökü yerde galmaly. Şonda ýene täze kömelek çykýar. Men diňe ýüz jagasyňa diýen Rövşen ağa. Görýäňmi? Berekella. Sen näme köp fada öwrenäýmeli? Neylit alýanmy? Alyan ata urwanjan sen arkaýyn kesiber. Ata urwan, berde de var bir kömelek. Baryan, şunu alıp bolaly häzir. Getir göreýin hani. Ýörünni onam göreli. Rövşen ağa, me kömelek sakla. Bıçağı ver. Ata Gurban, bu duran goýumy? O, Rövşen ağa. İçinde suw barmyka? Suw bar. Öň atam goýunlar şu goýda suw ýakýar eken. Soň howuz gurunlyk. Görelimi? Yer.
Guya açuňa ken, görelmi? Göräy. Meýlis, alýanmy? Alyan, alyan. Uy. Şoňa ken suw eten oga. Suw çekilip Rewşen ağa, ýüpü gysga, ýüp alyp geleyinmi? Şoň üçin goşagdy oturmasan atagurban. Ay, uzak bolsa da ılgap gidip gelerim. Ýok, ýok, gerek däl atagurbanjan. Rewşen ağa, howuzdaky suw mundan süýji, hak suwy. Ýören şondan çäýeli. Ýer. Uy, ýoksa da meýlis, atagurbanjanyň goşgyny dinläp gördüňmi? Ýok, o näil başga? Hatice uretmeyecek hakta. Hananny dinläli. Meýlis ağa taýar däle. Bolhow artistimiz garaşdyrmasana. Bolly, biz taýar. Gördüň agar gozy, etini de sünkün gazy. Nämetjekdiň buruç bilen duzy. Ey vay gözüm. Alayta da çep gözüm. Gördüň agar at, etini de ýanyna yat. Näme gerekdi hat? Ey vay gözüm. Alayta da çep gözüm. Nähili goýdym men? O bolmadymy? Berekella. Sen çynnyň basyrlygy ýatan artist ekeniňi. Munça kömelek tapyp berdiň, goşga aýdyp berdiň. Menem saňa bir sowga çykyp bereýin-na. Hey, goýdygyny. Meh, Kömelek Hatice tapda. onu bu sowgada Hatice beräý bolýarmy? Saňa da saňa da muny bereýin. Bu zat näme? Ferhat. Demir gady görkezýä. Bilýän kompos. Berekella, bilýän ekeniňi. Atagurbanjan, hani ýöräli. Ýer. Ha, salam Tawus. Gomy ýagdaýlaň Tawus? Gowy. Sagaman mardyňmy? Hawa, bu ýerniň tebigaty şeýle gözel eken. Görseň hayran galarsyň. Çopanam gowy ýaşul eken. Adabyňy da degen bolsa bolýa. Men şat. Gitdiňiz bol. Ýüregim usup jaňa eýdim. Tawus sesiň bir hil çykýaly. Ay hiçle. Daňdan düýe saçlaryny aldyk, köşejiklerini aldyk. Düýe sagar ýala ýalgydan Mahmut taýdy. Hawa, çopanyň gelini gyýdy bar eken, şolar sagya. Çopanyň gyýdan ma diýsen. Agdyzyga ma atagurban diýip. Giýje gorkudyp ýüregimizi ýardy. Nemeli Rewşen? Aýdy ber, Tawus dinleýän. Wagtyň almaý. Soň. Wagtym mar Tawus arkaýyn aýdy ber. Ay ýok. Soň. Bor Tawus, isläm atyň saňa daý. Sag ol. Tawus bir da diýjek boldy. Söýgümi duýmasa näme diými? Duýgyny nädip bilirjek? Söýgüni almasalar gyýyn maşgala nädip aýtsyn? Boldy jigim ýer. Hatice bolýala oturaýda. Ýok, ýer. Goşyny malaýylla. Ýok, okujak däl ýören. Hatice oturaýsana. Bir alıp yattın da atogurban. Bolya bol çatıra kakım görmemke. Atogurban bol çatıra. Bolya häzir. Hatice dipdir o kayda. Hatice. Bir. Sine kabile çolup gidipsin oğlan. Bol başladık. Kuşlar bilen söhbetdaşdym. Men bakylyk barada. Ine şu ullakan we men hemem şu asman arada. Dostlaryma sarpa goýdum. El yetmez gyzlary söýdüm. Baş ýalamaç gezdim garda. Ine şu ullakan we men hemem şu asman arada. Ýok, gyýkulap dälle ağlap, içinimne jiger dağlap. Düşündüm men durnalary öz köňlümem ahydarda. Ine şu ullakan we men hemem şu asman arada. Ýöne ululap bolalym. Uludan tälim alalym. Söýdaşlyk näme barada? Çünkü kiçi bolmak güne. Ine şu ullakan we men hemem şu asman arada.
kompusum atama görkemmelime. Bak. Boşqyna ütgüş okuyan eken. Dost, men näme etjegim bilemok. Bilýän gerçeksizliginem, aýypdygyny. Ýöne ýüregime buyurup bilemok. Aklımdan hiç Hatice çıkanok. Hatice ýalygydy, ýurt köpçegin tapmady kan diýen. Oňa öýlenjek pähliwan ýigdim gowaglan niýeler. Wagtlar bolsun. Gam çekme dost, bir alas tapylar, ýör gowus çalçyly. Hatice, Ruşanaň maňa beren sowgady nerede? Soň milay sene şu wagt şonsam ýetişem doga. Qakamda gelýär häzir. Edim alaryny. Ştaýda dämi? Seret ýokuşdyraymy? Bolýa. Çaltyragal ejim öleýmesin. Yetişýärmi gy? Gowy. Vay, ata Gurbanjan. Onuň näme oglum? Senki dälle ýeje Hatice kimidinki? Bolýar oglum. Siziň kişo. Ýöne näme digini bir görkede? Ýok, onuň däl, o eýlek ýylpyrlyk jokdadyň bara. Ha, getir oglum, şuny göreýin. Vay tuwelem. Muň owadanja en haýjadygyny. Kim ýerde oglujygym meni? Bu en haýja owadanja daýdy kim berdi? Röşen ağam berdimi? Haçan berdi oglum? Kömelek ýygmagy gidemizdi. Ýyle onu aýtman ýörsiňizligi. Sizden her hildada garaşypsy. Näme boldy? Barmaň ketdiňmi? Wah, hey. Hani ber barmaňy. Näme boldy? Barmaňy da ketiberdiňligi? Näme gedimmi bilmedim. Musabir salamagı. Şologlanlar gelel bär näme goýanyň bilen ok. Näme men görüp oturýarna. Soňra darşyp ber. Bizimkileri de şologlan sebäpli göwüne ýendelsin. Ýüregiňi bilip oturanlar. Gelnece, näme men çykarjak bolup jany diýene meni jemede qaqymady, size de ağama da kömegim diýip dura. Bir de haçana çynda kömek etjeksin. Sen bolmasaň özümizi oňarman oturuverer söýdýäňmi? Toylarda görüşüp beren çınar ýaly ýigit waka. Maň iňe tapaýmaly şologlarny bolup berşini. Gelnece näme etdim men? Näme bolşun many? Bolşun bolmasa sowga diýbererlermi? Men näme etdim diýen bolup men tanyrjak bolýarmy? Röşen, näme dat keypiň ýokla? Leyli Mecnun Nifsany, atı Täfin Nifsan. Bilýärmi? Mecnun Leyliň adyny, şägen ýüzüni ýazar eken. Şemal bolsa öçürýär. Ol ýene ýazýar. Ýene şemal pozýar. Ýene ýazýar. Şeýdip uzak günni alaňlyň depesinde geçirer eken. Daşyny jerenler üýşer gider eken. Şägen synysam şo ýadyma düşýär. Gaýdasym gelýär. Näme bu çägeler seni mezun edip barýarmy? Ene bir aýlap bolsamam gaýtsak diýjekler. Men ýadadym. Nämeden ýadadym? Şu çöl adam ýadatjakmy? Bolmasa özüm urluşyp beräýin. Kim bilen? Näme urluş berjeksen? Hatice bilen. Aklyňdan adaşdyňmy? Dost men çynym, eger gurluşdyýsaň men... Bilýäňä sen, onu Ýagşymrat pählewany berjekler. Ay, ol oglana Hatice ömrüm göwneme ýa. Näme bilýäň? O gowaglanlar. Ýöne Haticeň diňi däl. Näme üçin? Umly, pählewan, edepli, salihatly, başga näme gerek? Gepem şonnada. Oňa pählewan nälle? Inçeden duýgur, şahir pisint oglan taýmy qadiýan. Göwnüňedir.
Onsoňam ağa bayağı bizi öz ogly ýaly görýär. Men sana ağa bayagan gyzynyň göwnüne degdiýem ağa. Bağışla, en ýalgyşdym. Men äçen at oturandan gön waryp gürleşeniň gowmy diýen. Diliňden fatdy ofseň. Hatice duranur edebe. Bir ýanyna bilen 50 ýyl dawalaşa saçyna agyrdy. Ýöne Gurban nazar ediýdiň aýaly aýdypdyra. Biz bary ýok 10 ýyl ýaşaşdyk. Men onu dolsy nawam ýetişmedim. Ýöne sol 10 ýyl biriniň 50 ýylyna çalysmarnyp. Gurban nazar şahir, belki muradyna yetmedik söýgü, yeten söýgüden kämildir, kämilem diýe. Onsoňam Gurban nazar edýär. Ähli duşun hem duşmadyk aqwallaň dünýäsidir biziň ümmülmez dünýä diýe. Ona elseň aqwalyň duşmanmys. Biz nire çöl ýerler nire. Biziň aqwalymyzdan bizi şu ýerlere getiren. Bilseň sen aqwalyň synowdan geçirip oturan bolsa bildingmi? Men wujdanym çatanok. Wujdanym diýip Hatijaň ýüregine duwun goýan bolsaň näme? Sen oňa ýagşylyk edip ýüze urýan. Kim bilýär? Şeýdi hem sen onu bütün ömrüne aglap geçmeli dersiň. Bilmedim dost. Çynym aýdýan, dilim aýlananok. Onsoňam ağasy hally düşümde utananokmy diýdi. Beh dost. Düşdüýdiň, ýene diýdiň. Ýöne gönü gelen keýin iki gözünden başga aýby ýok diýe. Şonu ýatdan çykarma. Hey, ölmeseň her zat eşdiljek hally. Näme diýjek bolýar? Uyan. Aklımdan adaşıptır. Pilyalı pelwan yigide göğnemen. Inni hol şekerli susuz galan telnyali çöpecan bitde göğün verip ýör. Adam diline gürlesene. Hatice röwşen diýilýäni. Yanıp koyup ýör diýen. Kim diýdi onu sana? Uy, diýmek gerekmi? Giýjaň ýaryna çendi. Olaň şol surat alýan zadyny elinden düşürmän. Şoň goşo koýşuny gaýta-gaýta diňleýär. Goşga koýşuna menem gowy Barşamy? Şowomy? Un haseret. Alyne, uyaňa berilen sowgat. Tükada biderek bolgy gürrüňi. Ertire bir tagaman çykyn. İçjegim bilýänle. Näme etjek? Sowgadan alyp maňlaýyna gelmek gaýtjak. Hay sen atallary met bolsaň meri. Alo. Salam Tawus gomy? Salam Röwşen. Men sana piýetgel beremok gerek. Ýok, ýöküdüm. Näetdiň? Senariýany ýazdyňmy? Geçen gelegem jaňa deňde soram anyryn. Ay. Senariýa 50 ger ýaly Röwşen. Ha, näme boldy? Ay. Hiçle. Saglyk däme ödi? Haw, saglyk. Bize minni işlemede ağal ya söyle. Tawus sen geçen gelegem bir dada diýjek boldun bolayın ýa senariýany molum halamady mı? Yok. Röwşen. Bize gudatçylyga gelýärler. Gutlayan? Kimler? Men onu tanayanmy? Haw, merdanlar. Merdan. Ýyllaşmady merdanmy? Haw. Merdan goýulana. Gutlayan, bagtly bolun. Bolýar Röwşen. Sag ol. Men sen toýmuza çagyrýan.
Hatice, sen nämçin ağlayan? Kim sen göwnüňe degdi? Ýok, Jigimjan ýöne. Onda nämçin ağlayan? Ýok, birden ýöne gözüm ýaşaraýdy. Enemmi, ejemmi? Barmaň ağrýarmy? Ýok, Jigimjan. Hiç kim iştat diýmese meni ağlamak, senem ağlamada. Bara Torvanca. Ol bilýärmi? Ruşan ağa görse ağlak diýerdi. Bilýärmi Ruşan ağam? Senem, menem, hemmämizin gowurýa. Sen onu nereden bilýän? Bilýän, o senden utanýar. Bilýärmi? Gel Aşgabat'a gidip ertekler dünýäsyny özüňe gitjek diýdiňa. Ruşan ağa da onha Aşgabat'ta gezdirer. Men oňla gurlaşaryn. Hatice sen ýene dağlaýan. Ýok, Jigimjan goýdy meni. Ýoksa da sen berden emişleň, hany geçilim. Menmi? Men ataňa ağlama diýen. Bor, Jigimjan, men çyndanam ağlam. Onda gel bu kullem oýnaly. Ata Orvanjan, men bu kullem oýnasym gelen oga, Jigimjan. Ýör goýsy geçilen ýanyna gidelik. Geçilen giden bolaýmasyn? Ýör. Qeýu, aýoğlu. Salamu alaykum. Älik salam. Men şunu getirdim. Men onu ata gurbana beripdimi? Biz bir gumdul olan. Kän bir gürlemäne moňurup baramdyk. Nemeli? Sen gowuglan. Düşwi. Okulu bolan soň aýdaýjak bolýan. Öňem aýdypdyma? Hatijan jigim aljak bolýar diýip. Hatija dokumlugy. Şäherde 5 unem ýerlemek. Özüňden çen tutay. Şu taýda ýyllap ýaşamaly bolsaň etmersiňe. Wah, gelneçe. Men Hatija hiç zat diýmedim. Wah, bilýän. Sen edepli çağa. Ýöne men saňa ýagdaý aýtjak bolýan. Her kimiň beňi bardyr, duşy bardyr. Şäherde saňa münasip şäher gyzlar kenmire. Akyllyja bolýarmy? Bu sowgadyňam şolaň birnejik beräý. Aýdýana gelneçe Hatijaň adynym tutamak men. Bolýa. Ýöne bu zatlar atasyna ýetäýse hat gelişiksiz bol. Al munyňam. Kimler? Kakam ile meylik dağı. Bir de kömelek yoksun neydiler. Onna nira edeli? Kuyun toğrağına köp. Şu takki dayal onna. Yer onna baral hani? Ruşan ağa ikimiz dost mi? Dağı näme? Sen men ýaşyzyk çopun nosma? Onna bir zat diýsem edermin. Sen Aşgabat'a gidesin elem. Onda näme? Hatijan öýkületmäý. Hatijan öýkületmäýdi. Men jan ýal dostum. Hatijan men öýkületem oga. Onda nämçin ağlaýar? Haçan? Dün geç tawmağa gidemizden soň. Bolýa diýmediňa? Bolýa. Saňa goşup öwredýinmi? Özüm diňe Hatija aýdyp bermeli. Nämçin diňe Hatija?
özüň Hatijany öýkeletmediňmi? Ay bolýa, öwretmäýin. Turda näme gysdanýaň? Öwretde. Diňe Hatija aýdyp berjeňi söz berýärmi? Söz berýän. Kämil bolup aklym ýetdi bir zada. Kämil bolup aklym ýetdi bir zada. Mudam köngül ardugyna ýetmeýok. Mudam köngül ardugyna ýetmeýok. Bir gezek söýmek bar ýagty dünýäde. Bir gezek söýmek bar ýagty dünýäde. Ýaşamagam iki gezek berilenok. Ýaşamagam iki gezek berilenok. Ine şeýle. Ýörünni kömelek gözläýilmi? Ýör. Ha, bilýärmi? İkimiz bir ýerden gözläp ýörmäli. Sen o taýdan gözle, men guýuň ýandan gözläýin. Ýöne bu gezek men birini tapar. Bolýarmy? Bolýar, baraýar. Ene meylissan, şu görýäniňe haklyk diýilýär. Hallagy, mun bir getirip ber guýýamy? Ýok meylissan. Şu görýän takyrlygyň bara. Hawa? Ýağışyň, ýağmyryň ýağmagy bilen, ene şu joýa bilen ak gelip şu taýda ýygnan. Bollum meylissan. Bolly hallagy häzir bir min. Meylis, bolonmadan gidelim. Hakymda garaşyp oturanlar. Oglanlaram kömelek tapanlarlar. Öňem aýdypdyma. Hatijan jigimanjak bolýar. Her kimin diňi bardyr, duşy bardyr. Şeherde taňyna diýip şeher gyzlar kelmeli. Akyllyja bolay bolýar. Bu sowgadyňam şolum birine çyk berek. Yönü budatlı, atasına gitay, bahana gelişik futbol. Ruşan ağa, kömelek tapdım. Ruşan ağa, oyun etmeydi, gözün açaydı. Ruşan ağa, gözün açay, oyun etmeydi. Näme diýen? Ruşan ağa guýuň ýanyna çaşypdyr. Ýeňe, vay bu çağa näme boldy? Ýa-da bir zat edäýdi, Ruşan ağa gözüni açanok. Ata gurban, alga kakyň çağa. Men goşdan suwal gaýdaýyn. Ahy guýda näde bolmaýsy? Gelliçi. Gözüni açanaga. Aç oğlum gözünü. Ruşan. Hayrani. O şekilde yedi. Çek. Hani yoş. Ali, hem oldu mu? Bilmedim.
Oyun yanında özünden gidip dur. Hani göreyim hani. Oyun anı deydin mi? Tavuk kaka. Tarım sapılı porsoğunu da getirin. Gülür olur mu? Atası özün bir zat ede oli. Ayttım ha, en namı ot gel. Gülürüp dur mu? Al kaka. Getir. Ece, ene, gözünü açar mı ka? Açar bala. Gözün aç, Ravşan. Toğruan, bar oğlum. Bar Hatice'den yanına. Ravşan. Kadir karımdak bile okulart olayım. Her öğünü gelir. Ravşan. Hani, Ravşancan, inim. Hay, berekella. Öğünü geldin mi? Ya, yüreğe yardım ay. Ravşancan, oğum oğlum. Ağa ayağı. Olmasa hastahanaya gideyeli. Yok la, hastane gerek gel. Şükürünü kovuyu aldı. Tuğulemi ödüne velle. Hani giyinrek durun. Avansıp durmana. Belçan, sen yanında ol, meni hadir geliyor. Bor. Tas yüreğe yarıptın ay dost. Beni adır sana su getireyim. Öyle. Meylis, hal kameran maňa beraydy. Fäher bilen çölün gözörlüğünü özüm alayynna. Bolya dost, meh. Yöne kameran güýjü açyp barýandyr, soň özüň goýarsyň da. Bolya. Atorwanjan bir minut bir zat aýtjak. Kamerada son kalan vatlama Hatice'ne köjödü görsünmü? Nämçün? Bolya Aydar, ne gözüň gör diýer. Gel onu. Diňe Hatice'ň öýde görsün bolýarmy? Ýöne başga hiç kimi görkezmi? Bor. Bilinni gaýdyýas. Filmin foruda çürüp otardyk. Bu çölmüň hiç ýadymdan çykmaz. Saňa da Pelwan ýigit ýaşy Murat bilen bagty bolmagy arzu edýän. Onuňa degen ýerim bolsa bagşla. Aýp görmegem mümkin. Ýöne hoşlaşaýyn diýdim. Hatice! Ene, näme şirýaňy? Hem hemme zady bilmelimi? Sargan şirýaňmy? Yok bala, mihmanlara nahar pişirgen. Sana sargan pişirip berýärin iýesiň gelse. Ene bilýäňmi? Men saňa goşga aýdyp berjek. Han oğlum sen goşga aýtmada, maňa bir odunçyk getirip ber hani. Goýaş joş ýerde goýay. Hay berekella men kömekçi. Ýene getireýin meni. Yok, bolar oğlum, bolar. Hani ýaňlar goşgy diýädiňmi? Han aýdyp ber hani. Ne, hil goşgyday. Ýene şo möjekli goşgyňdyr da. Ýok ene başga goşgy. Hatice üretdi ene. Ýene hiç kime aýtma diýdi. Diňe saň aýt diýdi. Şeýlemi? Panonne hiç kim gelmeýänke maňa aýdyp berse goşgyny. Su akar kenar gider, bu janym yanar gider. Degmen gyýdyň gögnüne, mihmanlar onar gider. Ene ýöne wara atama aýdaýma bomy. Soň Hatice menden gaty görür. Bor aýtman. Bar oğlum inni oğluklaryny agla salyber. Bor ene. Akşam ot hayırlı bolsun ağa bayağı. Şeýle bolsun, gelme oğlum. Etlerini hem şuna siýaňyz? Eti çölle şeýip sowa diýär nime? Bolmasa ýa sowa jammar. Bäh. Gün ýaşadan şeýip as goýsaň et çalyk ýa. Gün dogaý makada alyp içmege dolap öýe salyp goýsaň et tagamny ýitirmeýär. Asylyan etiň sünkünden bişirilen aýak sorba hasam tagamly bolýar. Käbir çopan oşunu dere dolap guya da talla koyalır. Şeýledem kaka. Awala. Bäh, geň zat eken bula ağa bayağı. Ay çölün geň zady kän roglen tek. Bolmaly zan.
Gollu qal. Şaýerni. Ýürüň öýe girelim. Sağ olun ağabey, köp taňryl kasap. Sağ olun. Sağ olun. Bolya sağ olun. Bolya ağa bayağı sağ olun. Hallaga sizem sağ olun. Edem hürmetleriniz üçin köp sağ olun. Hakyňa da, ejeňe de salam aýdyk. Şäherde de size hukman garaşýandyr. Ne diýip bolsa. Sağ olun. Oha. Atorwanjan. Näme aglaýan ho? Ha? Sen çopon oglana ho. Tuweleme sugurata düşüp artistam bolup gitdiň. Goý aglama. Ynga Aşgabatda bararsyň ho. Ana şonu ýene görşür. Bolýarmy? Sağ ol dost. Ýoluňyz ak bolsun. Hemmeden salam aýdym. Bolýa sağ ol. Sağ olun. Sağamanca varın. Nämedim şu atýarsyňyz? Şöllüň aýdaňyza gynanýaňyzmy? Her oşun. Sen soramajygym. Ýyzda bir zadymyz galan ýaly bolup dur. Näme galan? Wah galyla dost. Näçek. Han men gowy alan zatlam görýän. Ruşan? Muny gaçan alýy? Men sana ejeme qaqama öwürmä. Dur Akmara. Getirani. Aýdyp bilmeýän zadym aýtmaly bolmaz. Ejeme sağaman barym. Ejeňem gözi ýolladyr. Menem alaňlaryň aňyrsynda sen ýylgyryp görnäjek ýaly. Seredip durarym. Yüregim sen bilen gitdi. Sağaman barym. Senem menden aýyp görme. Hatice! Senki dogry bolup çykdy dost. Aýtdym aho men sana dost. Ana indi sana gul açan miras. Bıraksan. Enesi, mihmanlarım giden bolsayny. Menem atam öýme baryp, olar begenler geläjek. Hatice da ýok diýeni. 40-dan soň tekäs sorasalar bolara. Han garaşsınlar entek. Wah, garaşdyryp bildiňi de enesi. Biziň kileňem gözi ýorludyr. Gaýdym, gelnejeň ata söýüne barýar. Uzağa çektirmän, 40-dan soň şähedim bereýsiňiz diýe. Durgy. Seninle anyk bir zat aýtman gitme. Gaýdym, utanma. Näme göwnüňde bolsa aýt. Sen näme aýt bilmen gaýdym. Eje. Gelnejem gitmesin. Näme üçin gitmeýin? Wah, şu gaýdym ahyr bir gep tapjagyny bilýärdim-de. Mon kuýy pikiri şo, şäherden gelen oglanyň. Oğul şeker. Gaýdymy zawat ýap oturmasana. Sulh almasa almazda. Vay. Inni o diýip bu diýip gulýan maşgalany iner ýaly oglana berme. Tanımayan yerine de çıkarıp koy verecek mi seni? Köpür vuruleme gelin. Şu at alınıp verilip barlayan zat yoga. Bak enesi, men diyenme yok değil mi? Hatice de şu mat bırağlar koyur da. Gaýdym, doğrudan birden son ömür boyu şeýdip ağlap ýörmeli bolaýmy? Näme boldy? Näme bolandyr öýtýän? Haticeňe göwni şäherlidi. Ayarlaň işine goşulamak. Ýöne şol oglan artyk başga oglan. Galandan qakamdan sonra. Qakam näme diýär? Ha, geldiňmi oglum? Geldim qaka. Näme ol qakaňdan sonra boldy? Ay hiçli. Näme hiçli? Sesiňiz ol alaňyň aňyrsyn eşdilýärdi. Näme boldy size? Gaýdyň oğul şekerlere yok diye. Yok boldy, yok borda.
Qıydı gögnetmen gozgap bolmada. Şoňa kalmagal näme gerek? Haqa. Baharlyk aýtdyň ony. Senin bolşuňa näle? Näme büyük ýaşyr ýokmy? Bar gitti çaýyň suwuny içibe. Ol gelin sesem kaçık ya. Her kim öz ornuny bildi. Hormatly talipler, iriz mihmanlar. Biziň Medeniyet institutymyzyň syna topornyň agzalary. Özüňiziň bilişiniz ýaly şu ýyly mehriban, ahraman arkadağymyz mirasy sarpa goýmak, watany özgörtmek gelip aglan etdi. Ine biziň institutymyzyň taliplerim öz goşantlaryny goşmak üçin şol giden ymgyr çölüň içinde medeni mirasymyz barada film suraty düşürdiler. Sizin şeýli şowgunly el çarpmalarınız biziň Medeniyet institutymyzyň talipleri Röwşen Esenif bilen Melis Amanowyň täze düşüren filmini beren Ullukan bakaňyzy düşünýän. Inni şu ýerde bir kicik sırjak adam aýdasym gelýär. Biziň ýaş kino rejissýorymyz şol giden ymgyr çölüň içinde öz bagtyny tapdy. Birek-birege göwün berip durmuş gormak, ol adam ömrüniň iň päkidi, iň bir mukaddes pursatlarynyň biri. Şoň üçin men ýaş juwanlara bütün ömürlerini bagty durmuşda geçirmeklerini ak yürekden arzu edip, sizin hemmäňizi ýaş juwanyň toýuna çagyrýan. Inni sözümiň ahyryna şu halkymyz baradaky, watanymyz baradaky şu hemmi edilýän işleň başyndan mehriban arkadağymyzy, men mehriban gahryman arkadağymyza öz işlerine üstünlük kazanmagyny, janyň sag bolmagyny, başynyň dik bolmagyny ak yürekden arzu edýän. Baran yerim bilen bu. Ağlap iýdime gelip